Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Sen amin. Bagtyň açyk bolsun, gelin sag-aman alyp, toýlaryňy sag-aman geçirip öýümize geleli. Amin. Ýoluňyz açyk bolsun. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Boy, can you tell another lie? Don't know why I will trust, I will buy. Boy, you were like a changing sky, full of clouds, screaming loud, then you shy. Chameleon, chameleon, chameleon. Will you change your color, change your colors in a million? Chameleon, chameleon, chameleon. You my soul you play, my heart you play in a million ways. In my soul replay, my heart replay in a million ways. Come here, come here, come here. Come here, come here, come here, come here. Come here, come here, come here, come here. Gülbürep de gire daşını, Yeller sipamış saçını, Yeller sipamış saçını. Hani bak kaldır başını, Men senin yanına geldim, Yar senin yanına geldim. Gül içinde yaza dönüp, Ka öňe ka yza dönüp, Bir mulayim sada dönüp, Men senin yanına geldim, Yar senin yanına geldim. Bir mulayim sada dönüp, Men senin yanına geldim, Yar senin yanına geldim. Göçüp serden akıl huşlar, Bu baharlar bahtı buşlar, Bu baharlar bahtı buşlar. Baht üçün hiç kaçan geçten, Men senin yanına geldim, Yar senin yanına geldim. Gül içinde yaza dönüp, Ka öňe ka yza dönüp, Bir mulayim sada dönüp, Men senin yanına geldim, Öwaly bilen Assalamualeýkum. Assalamualeýkum aziz we gadyrly mehmanlar. Assalamualeýkum iň ýakyn dostlarymyz. Gelenleriňiz üçin hemmäňize ketde rahmat aýdamyz. Aýaklaryňyza saglyk. Azizler, toýhanamyza mehmanlarymyzyň ýarpdan köprägi girip gelen. Stollar, toýhanamyz taýýar. Hyzmat etjek ýigit gyzlaram hemmesi taýýar durupdy. Indi şu gelen ýowlary bir karsaklar bilen, bir güler ýüzler bilen, sazly suhbatlar bilen döwremize kabul ediň diýip haýyş edemiz. Hamy goý! Toýlar bar aýdylsa. Ýaşlar bagtly bolsun. Berekella. Toýda gün bolalyň şat gün, Gaýgyny ýat edeliň boluň şadyýan. Tans ediň, galdyryň elleri, Saýradyp dilleri aýdym aýdalyň. Üýşsün başymda her kim, Sebäbi senden bagtly ýaşlar. Öýle ýerde çykýan gyz, Öçmez bu söýgi ody kalbymda dörän. Katta rahmat. Avvali bilan assalomu alaykum. Yana bir bor. Gelenleringiz uchun hammangizga katta rahmat aytamiz aziz mehmonlar. Yor birodarlar, qarindosh o'g'illar. Qani xizmat etacaklardan boshqalar stollara o'tib o'tirsa yaxshi bo'ladi-da. Masalara geçip otursanız rica ederiz yani. Hurmatli mehmonlar, aziz va yaqin qarindoshlar. Shu kun shuncha mehmon shu to'yxonaga yaxshi orzu bilan, yaxshi niyat bilan to'plandi. Bundan hammamizning xabarimiz bor. Dunyoning eng go'zal ülkelerinden biri Türk devletinde, Türkiye'nin en güzel şehri İstanbul. İstanbul'da en güzel düğün salon, gözde düğün salonu. Mehmanın şadlığa dolup duran sebep, iki yaşkemiz Mekan bilan Xumarcanın baxt toyları şu. Mehmanlar bir sağlık amanlık soracağım olsanız, sizlerden bir xahiş, begona gurungin qo'yasizmi? Bu börden durup qarasak, xuddi bir bozorda savdo bo'lib o'tiranday. Mekanın Xumarcanın to'yi bugun. Hammangizga katta rahmat kelganlaringiz uchun. Sağ olun. Biz ağzımızı biriktirmesek to'yun ma'nosi bo'lmaydi. Shuning uchun xohish xafa bo'lmang. To'yin boshidan zamechание berdi, yana undan bundan demang. Hammangizga rahmat. Sizlarsiz to'y bo'lmaydi. Lekin qo'llov shartda. Yoshlar davramizda sizlarni hurmat etib dik oyoqqa turadi. Mekanjon baxtli bo'l. Umarjon bilan umrlik qo'shon bo'lsin Alloh. Rizqingizni ham, mol mulkingizni ham, davlatingizni ham Allohim o'zi bersin. O'g'il qizingizni ham, obro'yingizni bersin. Sog'lig'ingizni bersin. Hech qachon ko'nilmayjak sevgingizni bersin Allohim. Baxtli yashang. Muborak bo'lsin. Giyov desam rozimisan? Mekan bugun Umarjon sizga kelindimiz. Rozimiz. Alloh rozi bo'lsin. Baxtingizga ko'z tegmasin iloyim. Giyov bola kelinning yuzi yoqib turadi. Shu o'zimdan bir ruxsat oling. Mehmonlar ham hammasini qo'yib qo'llasin, bir chiroyli soz berilsin. Evet. Bravo. Ana boshqa. Muborak bo'lsin, barimiz. Aziz, muborak bo'lsin. Endi azizlar, bizni turkman to'y, bizni nebob to'y, bizlarning sevgi to'ylarimiz Bismillahsız başlanmaydı. Bismillahını yaşlı aydadı da, gelinin yüzünü açtırdı. Dışı Bismillahını aydı vermek için iki yana yugurib yurgan bir emekçisi var. Kemal emekçisi. Şunu ben devrege çağırıp, bir Bismillah'sını ayttırayım. Hem sizler qo'llayın, hem Allah'ım kabul etsin. Mübarek olsun. Toyumuz açık. Varından yiyip içip oturun. Hoş geldiniz hemmeniz. Sağ olun. Yok, normal adam çıksa çepek çalaya gelir. Bir saatdan beri gapimiz hech kim qarsak chaladi yo'q. Hurmatingiz, martabangiz bundan ham baland bo'lsin. Sho'ng'adi. Rahmat. Mübarek olsun. Ellerinize sağlık. Ben hazırladım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Ekran Kamarcan Bahtlı. Toyumuz başlandı gelirim. Şu aydımsaz, belli bir tans başlanmasdan bir qiyinroq so'z var. Qiyinroq emas, qiyin, og'ir so'z. Lekin aytmasak bo'lmaydi. Chunki aziz mehmonlar, bu yolg'onchi dunyoda hammamiz ham mehmon. Bir kun kelishimiz haq, bir kun gidishimiz haq. Shu to'yda bo'lmali, lekin yo'q insonlar bor edi. Yo'q deganim rost dunyodagidan insonlar bor. Men shularning otlarini tutayım, tutmaganlarim ham o'tanlarim ruhi shod bo'lsin deb bir yodlagani, Xumarjonning otasi Hamroqullo aka, akasi Rustamjon, xolasi Maqsad, xolasi Samanda, yana yana o'tan insonlar bor, ruhi aylanib turandir. Shu 4-5 soat shodlikdan, soz suhbatdan bir minut shularni yodlagani so'ng davom ettirsak to'g'ri bo'ladi. Xohish sizlardan. Hemmäňize ming rahmet. Ruhlary şat bolsun. Bugün hapa bolmak ýok. Äzizler, bu Allanyň işi. Düşünemen. Kyn, agyr. Lekin hemmämiz bende. Munuň Allanyň elindemiz. Getirjegem Allah, aljagam Allah. Humarjan, ukam, Huda bir ogul bersin saňa. Agaýnyma ogşady dep sögüp ýürmek nasip etsin Allah. Ylaýym bagtyny bersin. Bagtly boluň gelenim. Toýlaryňyz mübarek bolsun. Oturyň ýaşlar. Bugün toý indi. Şatlanmaly, tans etmeli, ýemeli, içmeli, arzuw aýtmaly. Äziz myhmanlar, şonuň üçin hemmäňizden haýyş, men bilotdyma ýaman bolup oturan insanlar bar. Ötüp stollarda otursynlar. Allah sabyr bersin, güç bersin hemmäňize hem. Toý bilen dowam etdiremiz. Toýuň bezegi, şatlygy hemmesi artistiň elinde. Şatlygyny hem artist, tansyny hem artist, kyzdyrjak hem artist, hemmesi artistiň elinde. Şu gün Mekan bilen Humarjanyň toýuna sizleriň göwnüňizi şatlyk bilen, tans aýdym bilen awlamak üçin Türkmenistanymyzyň ýarkyn bir ýyldyz senetkary şu gün sizlere hyzmat ederler. Bu ýigit Türkmenistanda hem halkyň göwnüni hakyky awlaýan ýigit, bu ýerde hem şu öz halkymyzyň ýüreklerini sazy bilen, aýdymy bilen, tansy bilen, hormaty bilen awlap ýörgen ýigit Bagmyrat Ereşow. Ýanynda hem ussat sazanda ýigitler bar. Bagmyrady Babyş dep tanysynlar. Bir çyraýly karsak bilen nabat bersek sizlerge bolmasa ýeter. Assalamu alaykum aziz mehmonlar, eldoshlar, hammangizlar xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin hammamizga. Gelin kuyovimizga baxt tilab qo'yamiz. Marhamat, qo'shiqlar sizlar uchun. Do'stlarga to'ylar muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Marhamat, davom ettiramiz. Hamma hammalaringizga yoqimli ishtaha, yaxshigina kayfiyat. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, guli rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz. Olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, unday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, guli rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Bilmadim yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbing ozor beraman. Xasta bo'lib qolsang aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma jonim, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman, azizam. Seni hatto o'zgalar o'zimdan ham qizg'onib ko'rsam deyman seni har kun yuragim yonib. Yo'qda men o'zim rost so'zlardan ham tonib. Kasal bo'lma iltimos, yig'layman sensiz qolib. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman, azizam. La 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 la. Oh. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman, azizam. La la. kechdi bu yurak. Mana yana nima qilay, o'z o'rnidan ko'chdi bu yurak. Ishonaver sendan o'zga, hammasidan kechdi bu yurak. U degani unga faqat raqobat, birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yeah. La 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 la. Oh, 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 oh. Mana yana devonaman, sensizlikda ko'r holim halol. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Davom ettiramiz. Yana sevimli qo'shiqlar bilan marhamat. Yaqasına, yaqasına bağlı ya, çekik çekik levadıma. Gün bilen salanmış ya, üç gündür levadıma. Beş kurbanı kılavuzı, hatıra olsun. Hayırlıdır bir sabahsı, dokuz kapı levadıma. Hayırlıdır her sabahsı, dokuz kapı levadıma. Ýagylandyr çöl gomy, Gelýär söýgüli bagyma. Ýagylandyr çöl gomy, Gelýär söýgüli bagyma. Toýlara saýrasa, dört papaz. Köçeye çıkmaysa yükə vuradı ayaz. Ay colatdı sanım beşine birden. Birisi gitkende yam oturdu zapaz. Ana lengir lengir ey, lengir lengir. Bir yana lengir, bir yana lengir, ortada açılan güle. İşte, işte, işte. İçtim uçup bana diye varadı. İçim yanıp bana diye varadı. İçtim uçup bana diye varadı. İçim yanıp bana diye varadı. Leblerimizden vurup benim kara göz. Leblerimizden vurup benim kara göz. Dağları bana diye varadı. Oyna oyna. Kara göz boyundan oyna oyna. Kara göz yanımdan oyna oyna. Kara göz boyundan oyna oyna. Kara göz aman. Karagöz boy boy, Alagöz boy boy, Karagöz boy boy, Alagöz boy boy, Karagöz boy boy, Alagöz boy boy, Karagöz yigitlar qizlar boshlatmasdan davom ettiramiz. Marhamat. Al endi klassdosh yigitlarimiz, qizlarimiz, do'stlar yigitlarimiz, qizlarimiz shu chiroyli qo'shiqlar. Ey, kim bola? Can can can! Haydi Yunus Bey. Bravo. Son 2, 3, 4, Yes! Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Падаю, как капли себе. На твои нежные тело касаясь руками. Мы кружимся сейчас и здесь. Пока с нами любви до касаний. Мне с тобой было обидно. Понимаешь, что меня эндорфин. Я кайфую, падаю, падаю. Вспоминаю сердце мотивы с тобой. С тобой, с тобой. Ты мой кайф. Ты мой кайф. Ты мой кайф. Ты мой кайф. Детка, ты мой кайф. Ты мой кайф. Ты мой кайф. Падаю, как капли с небес. На твои нежные белые касаясь руками. Мы кружимся сейчас и здесь. Пока с нами любви до касаний. Мне с тобой было обидно. Понимаешь, на меня эндорфин. Я кайфую, падаю, падаю. Вспоминаю сердце мотивы с тобой. С тобой, с тобой. Ты мой кайф, детка, ты мой кайф. Ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф. Ты мой кайф, ты мой кайф. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Sarılıp kalsın desinler. Sarılıp kalsın desinler. Kalılıp kalsın desinler. Şarılıp kalsın desinler. Her benim yüreğimde ağırıp kalsın desinler. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Gittim men, mahabatdan gittim men. Bilmedim ne oturdum, bilmedim ne yoktum men. Mende kanday barda, babaday bir barda. Men dağına geldim, şüregim altında. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Sağ olun. Sağ olun. Bilmedim ne olduğunu, bilmedim ne yoktum ben. Mende kanday bargara, babaday bir bargara. Men dağına geldim, şüregim altında. Sarılıp kalsın desinler, sarılıp kalsın desinler. Kalılıp kalsın desinler, şarılıp kalsın desinler. Her deminin yüreğimde ağırıp kalsın desinler. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Yüreğimin eşiğini kaktım. Aş aş bırak söz aytayın. Aşığımı bas bas. Yerine hoşuna sirda, sirda. Sağ. Eh harmanlar. Mahkam bo'ling. Harmanlar qarindoshlar. Dans edenler hammangizga ming rahmat. Oh, burada burada bor ekan yigitlar, молодцы. Dans etmaganlarga ham rahmat. O'zbekcha ham bo'ladi. Dans edenlere, tomosha edenlere ham rahmat. Dans edenlere üstünden g'iybat edenlere ham rahmat. Hisob bilan ish yo'q, aylanib yurganlarga ham rahmat. Boringizga shukur, kelan bo'lsangiz ming rahmat. Şimdi ışıkları yaksanız da olur. Düğün salon. Şimdi ışıkları verseniz de olur ışıkları. Yaksanız da. Teşekkürler. Bu gözde düğün salonuna da teşekkürler. Bir alkış olsun burada çalışanlar için. Müdürüne, sahibine, çalışan herkesten Allah razı olsun. Elinize ayağınıza sağlık. Emeğinize sağlık. Allah'ım ömrünüzü versin. Bana söylediler ki burada çok Türkmenler düğünü yaptı. Bu hürmeti yaptığınız için hepinizden Allah razı olsun. Elinize ayağınıza sağlık. Teşekkürler. Rahmetimiz kameramanlara Ümitcan, Bahtiyar'ın yolbaşçılığındaki yigitler hepinize ming rahmat, teşekkürler. Stolları bezegenlere ham rahmat. Şu bizler toyxanaya girip gelende bir toda kızlar, yigitler yugurishib masaları beze oturanlar. Hemmenize ming rahmat. Eli yüzünüz dert görmesin. Şurada bir, bir insana iminnoy karsak çaldıraman xahiş edip. Satwaldaki. Satwaldaki nerede? Pour, pour. Şu eşik aç. Şu eşik aç. Artur sana ham rahmat ekan. Çağır, Satwaldaki beriga chiqing, beriga, beriga, beriga chiqing. Bu pecha kiminki bu? Yo'q, haqiqatda. Abi chiqmaysizmi beriga? Beriga chiqing, beriga. Yo'q, maqtayversinlar gamburgerini, yana bir zotini, samsasini, fitchisini. Şu lebabın sho'rvasına gelecek yo'q. Qarsak chalinglar shu odamni. Aynen. Şurada oturib o'tirib bir kasa o'zimni xuddi Seydida o'tirgandek, Xo'ja Kanafida o'tirgandek bir yedim. Alloh rozi bo'lsin. Bor bo'lsa yevering aka. Mana bu ma'na chaqirib yo'q. Qarsak shu odam uchun. Elingizga sog'lik. Yuragingizga sog'lik. Ming rahmat. Teşekkürler. Gelin maşını vardır yine şu hizmet edenlerin hepsine ming rahmat aytamiz. To'ylaringiz mübarek olsun. Türkmenistan'da Mekanın ata-onasi var. Orunbayarda Zeynep Gül yenge geldiniz mübarek olsun bu kastaları göre Türkmenistan'daki hamma qarindoshlarning hammasini ham gelin mübarek olsun. Bir qarsak chalsangiz yanlış olmaydı. Canı sağ olsun. Türkmenistan'ımıza gitsin bu salamlar. Gördükleri mana shunday sog'liq, g'urbatda bo'lsak ham ishlab, sog'liqda, bereketde, devlette, ağzı birlikte yuribmiz. Allah'a behisob şükürler olsun. Mekanın alayları, atanızın, ananızın ornunda durup, ülkenize toy edip, halkı toplap duz veriyorsunuz. Sizlere terbiye verenlere ming rahmat. Allah ömrünüzü versin. Efendim? Teşekkür ederim. Kime teşekkür? Hammaya teşekkür ederim. Bravo! Periştecik bu. Herkese teşekkürler diyor. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Dursanam yenge. Evet Dursanam opa. Kuyovimiz mübarek olsun. Vaqtini ko'ring. Taxtini ko'ring. O'g'il qizlarni seving nasib bo'lsa. Hurmatingiz buyuk. Yine ağaylarımızın apasısınız. Ailemizin apası. Allah'ım mudam yaxshi kunda ko'ring. Hamma belaların öteni olsun, gideni olsun Allah'ım. Gelsin özü ham davraga, gelsin gelsin. Ha. Sizlar ham keling, mekanın akasi. Gelin gelin siz, siz ham gelin. Ha ha. Otasini onasini o'rnida durarlar. Gelin opa. To'ylar mübarek olsun. Kuyov qutlu bo'lsin. Ana durun shu yerda. O'li odam taniy ekanimiz. Hammalar artistga qistiradi-da, artistga. Tomada haq chiqmagan gadoytak o'tiradi na yerda. Men odam taniy ekanimda. Sağ olun opajonim, men azil etdim. Tikka qarin do'ydirmas, mehr orttirar dedi opa. Kuyovimizlar muborak bo'lsin ilohim. Baxtini ko'rib, taxtini ko'rib shu yerda va bosh bo'lib kirasiz. Tuxumingizga, duolaringizga hamisha bosh bo'lib kiring ilohim. Yaxshi kunlarda ko'ring. Men bir gutlag sözüni aýtdyryn ýaşululara soň sizlere aýtdyraman maýlymy? Bir gutlagam aýdyň şu ýaşlarymyza. Oglum Mekan, gyzym Humarjan, sizleriň iň ýaman günüňiz şundak bolsun, sizleriň bagtyna başlygy bolup bilmek hemmämize nesip etsin. Ogully, çogully bolup, başyňyzdan köpelip ýörüň. Hudaýjanym, ata oglumda ata boldum, ene oglumda ene boldum. Gyzym bagtyňy bersin. Hudaýym, iň ýaman günüň şundak bolsun. Ogul gyzym bala çaga bilen ömürlik ýaşap, bala elinde daş-da bolma. Rehmet gyzym. Hawa. Gülsenem apa, ana bu karsaklar siziň üçin. Mubarek bolsun giýewimiz. Ilayim ýylda hiç ýosak bir ellik gezek toýda görüşelim. Janym apam, bagtyny bersin. Assalamu aleýkim, gadyrly myhmanlar, dost-ýarlarymyz, garyndaş-kowumlarymyz, il-günlerimiz! Bizleri sylap, bu şatlygymyzy paýlaşmaga geleniňiz üçin miňden-miňe minnetdarmyz. Taňry ýalkasyn! Gelen ýollaryňyza güller bitsin, janlaryňyz sag, wagtlaryňyz hoş bolsun! Näme arzuw eden bolsaňyz şo murat maksadyňyza ýetiň! Hemmämiz sag-aman geldik Hudajanym sag-aman Türkmenistandaýam toýlarda duşmak nesip etsin! Mekanjan, oglum, giýewim, Humarjan, erkek gyzymyz, mamyň adyny göter bolsa, ýezneginem pakyr enesiniň adyny goýandy. Hudajanym, mamaň tek döwletli, haýyrly, bereketli gelin bolgaýsaň, kaýynlaryňa wepaly bolgaýsaň. Mekanjan oglum, sizem hemmämize wepaly giýew bolgaýsyz. Janlaryňyz sag bolgaý, bagtyňyz açyk, ömrüňiz uzak. Bala çagaňyz köp bolsun. Hudajanlarymaýam gelin mubarek bolsun, aýagy düşümli bolsun. Hudajanym ömürlik şundan bizerniň ýüzümizi ýere garatmyn sizlerýem hemişe güldürsin. Mek jigenim Babuş janymaýam Hudajanym owazyna owaz goşsun. Hudajanym ömri uzak bolsun. Hemme ýanyndaky artist ogullarmaýam adyňyzy ýadymdan çykaraman her sapar hemmäňiziň janyňyz sag bolsun wagtyňyz hoş bolsun Tamadajan ikemeýem saglyk sagat bersin Hudajanym ömrüňiz uzak bolsun görjäňiz ýagşylyk bolsun hemişe toýlarda duşsak hemmäňize minnetdarmyz rehmet sag boluňlar köp gepledim geçiresinler 200 TL'lik gepledim Antoşjan. Antoş, hasabyny ýapolsammy? Özüm öýkem. Apa, siz 200 TL'lik emas, belkem 2 milliard gepirensiz. Nima üçin? Hemmani silab gapirdiňiz. Allahym sizi silasin. Rahmat, rahmat, muborak bolsun. Ilhomjon, yana aytaman, sizlere terbiye veren ata-onamıza ming rahmat. Ağaylar şu agzy bir bolup, Maşynda ýurtlarda toý edip, aňsat emas bu ukem. Gelin, malades. Kaýnataň bilen kaýnanaňa izzeti dulsanda, gelinleriňden gaýtsyn. Giýewleriňden gaýtsyn eken. Haýdi. Ukem, bagtly bol. Garyndaşlar, hemmäňizler sag boluňlar, sylap hormatlap geldiňizler. Nesip bolsa, atamyň ýerine men bu ýerde geplemek miýesser etdi. Nesip bolsa bu ýyl Däwre toýuny zadyny Türkmenistanda atam belläp berer. Atamyň özi gepleýär inşallah. Hemmäňizleri örlerde hem görmek Allajan nesip etsin. Sag boluňlar, kän hyzmat bolsa hem geçiresiňiz. Menem hem aýdylanlara gaty goşulaman. Goşanyňyza bilen goşa karkma bagtly boluňlar. Dünýäniň iň bagtly, göreldeli aýlasy boluňlar nesip bolsa. Goşanyňyza bilen goşa karylar. Hemişe şundak bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizem şunuky dek bolsun. Bizleri sylap gelen myhmanlaraýam aýagyňyzlara saglyk. Hemmeňizlere rehmet. Taňryýalkasyn bizleri sylap geleniňizler üçin. Sag boluňlar rehmet. Toýlaryň hemmämize gutly bolsun. Gudaçylygymyza miň ýylçylyk bolsun. Ha, Borbaý eke bilen Zeýnepgül apa bar tek boldumy ýok? Boldy. Allahym bolsun. Jany sag bolsun olaryň. Neçde ogly bar ataňda? A? Ikide ogly bar. Ýadyňdan çykardyň ýa. Rahman. Malades. Ýene neçde ogly bolan bolsa hem terbiýe ýetik bolsun Allahym. Iki gudanyň gudaçylygy apa ginem, apalarym mübarek ömürlik bolsun. Toýlar mübarek bolsun. Şirin garsaylar. Rahmat gudalar. Gudaçylyk ömür rahmat oba. Bak boldy. E. Halalarynyň adyndan bu serpaýlar Ilhamjanyň, Mekanjanyň halalarynyň adyndan giydirilip oturan. Mübarek bolsun. Oh! Ana rahmat. Toýlar kutlu olsun İbrahim Ilham Bey. Ana! Bay bay. Bahtly olsun İbrahim. Malakçy ýaşla. Ilhamjana. Hop! Ye! Anarjan uka. Al seni gapirdim. Gitsen bir sağollaşma gitsen bir. Eh! Mübarek olsun. Hey, Abdülhamid. Oh! Hey! Oh! Hey! Ilhamjan mübarek olsun. Va bu edilen serpaýlar hemmesi Orunbaýewaniki, Zeynep Gülapanyňky nasip etdi hakyky. Ornunda durmagan sana katta baxt ukangni. Serpaýlar mübarek olsun. Hurmat edenler, siylaganlar to'yimizdan qaytsin. Mekan, Xumarjon keling, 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 keling. Qani shu gelin bilan kuyov lentalari olmalı. Lentası. Şuları alıp çıkınlar. Şu arada ben takı merasimini hem bir geçireyim. Babuşlar ruhsat versek. Ondan sonra yine aydın saz bilen devre devam etse doğru olardı. Lentalarını getirip veringlar. Kömekleş. Ukalarim baxtli olun. Hech qachon kam bo'lma. O'g'ildan, qizdan, sog'liqdan hech qachon kam bo'lma ukalarim. Baxtingizni bersin. Mübarek olsun. Takı merasimi başlanadi. Mehmonlar. Suhra. Takı merasimi başlandı. Hemmengizden xahish. Sırayla geleceksiniz. Hızlı şekilde geleceksiniz. Takılarınızı takın. Qancha tezroq taksanız, shuncha tansa aydım sazı vaqt ko'p qoladi da. Rica ediyorum. Oh! Bravo. Arkadaşlar çok sağ olun. Amin. Qani yigitlar, qizlar, takı başlandı. Hemen gelmenizi xahish etamiz. Baxtli bo'lsin Alloh. İzzet, abi köpgüymenden tatlı olsam ya alıgı olsam diyeceğim ama ki. Vaqti ama vaqtli bo'lsin iloyim. daýy. Saňa mı kaldy? Öteý. Öt. Öt, öt, bir ýerde otur. Bize, otur bir ýerde. Toýa gelip köp içip aýlanyp durmak diýen zat ýok. Otur, bak. Takı takallar masalara geçseniz yaxşı olardy. Takallar stollara ötek. Sizler. Yaşları hormat edenler, serpaylayanlar toyumuzdan etsin. Yaxşı günümüzde qaytsın. Hemenize bin rahmat edamiz. Bereketinizi versin Allah. Devletinizi versin. Bin rahmet. Mekancan gelin bahtlı olurlar. Ömrünüzü versin. Gel. Ming rahmat aytamiz. Teşekkürler. Abdur Bey. Hammangizga katta rahmat. Yaxshi kunimizda qaytsin iloyim. Alloh bereketingizni versin. Endi davraga hammangizni tansa chaqiramiz, qarindoshlar. O'rdan birdan yigitlar kelib bir tans etadilar, ikkita turallar bor.